Ýerlen dükana gelip Daşowy vilayatynyň Taşaryurtda zähmet çekip gören TikTok ulanjymyzyň aýşdy oýunçy komplektasiýany taýýarladym. Komplektimizde 2 sanak aýlanýan kamera, 10 kanally NVR. Şeýle-de ýady etmek üçin 1 terabayt möçberdäki Winchester kameralar üçin niýetlenen PowerSV tegişli bolup durýar. Bu komplektasiýamyzyň Daşowy vilayatynyňky ustanoşyk ustalarymyzyň eline barýança uzak ýol geçýänligini nazarda tutup, onuň paýmatyny NVR-myzyň ýani tunerimiziň içine ýerleşdirip goýurmak maksada laýykdyr. Ewe kamera ulgamyna goýulýan Winchesterler ýani paýmatlar gatynçyk bolýar. Olar islendik tähel sarskyn ýa-da urgu görmek bilen özü NVR-a dakylmaka hatardan çykyp bilýär. Nähip bolsa Daşowy vilayatynyň ustanoşyk ulanmamyz bu komplektasiýany müşterimiziň öýüne gurnap berip, onuň telefonuna birikdirip bererler. Onlardan zakaz ettiler. Kameralarını taýýar boldy, uçaklarını goýup, ne çağaşyklara diýen kaldyrýar. Ine birinji, ikinji öwülmeýän kameralar gatapdylar. Bular şu kameralaryň öwülýäni. Ine çağaşyklar näçe şunu al görjek goýup, öwürjek goýup, şeýle iki arasy girmeli. Şurada pataza girýäni. Ine şurada kursor bar. Ana ne çağalar görjek goýup, mana görüp. Ana çağalar. Ine şeýle goýup, ana. Fiiliyat aýlanýar. Ýogarlagy görjekmi? Ona uyum bu tarapdan görüp goýar. Ine gapýan ana kursumyz gelip ýör. Ine. Ana edir şu kamerada garaşyňyzdan görüp bilýäňiz. Şeýle öwürlük etmek bilen, ona kursora seledim. Ine ana garaşyňyz günüşün üçin görnüň, garaşyňyz okuňyzy jaýyňyzdan dur. Kıyıkça düşünülüyor. Yandaşlarda da video sürdünüz. Sağ ol. Ondan da şey diyeceğiz, çıkacağız. Bu kamerada ıslığı dahil. Edir şunu yalar, şunu basıyaz, çıkıyor, pataza giriyor. Yine edir şeyle, oluşuyal, aylap görüpler. Yine bir de ocağınız, ana garajınız. En başının ümüdürün, büyük garajın ümüdürün. Bundan şu şeyle, yukarı aşağı istediğinizce, o tarafa da kapının altına şeyle, sesini var yani. O ne? Hani berde kim bunu öldürür bir işet görse kovu olurdu. Şey, iki kere basıyor. Yok sen bilmeyin değil mi? Büyük ağabeyler. Ben ana şunu dimilde yani. Ana mesela için şunu. Çift tarafı basıp giriyor. Şunu. Yok. Bozulman giriyorsun. Yok. Şeyde geliyor. Mesela şunu basıyor. Şunu girdiniz. Şimdi yeni bir gelip basıp şöyle pataza deyip çıkıyor. Pataza basıyor. Yani şöyle kursor çıkıyor. Hem de şunu dediriyor. O zaman şununla hayfiyle sana. Maşin görünüyorsa aylak kurup gördünüz. Kursor beğendi. Dostlar bu görýän kameramyz Könürgünç etrafyna kurduk. 3 vilayatyda hyzmat berýär dostlar. Lebap vilayaty, Mara vilayaty we Daşowy vilayatyna. Hakyň habarlaşyp bilersiňizler. Lebap Lux kamera her zaman sizin hizmetlerinizde dostlar.